Onun için mara men ayal maşgalları yüzleniyorlar. 10 ming bilen gezip o TikTok'larda özünüze reklam etmem. Kız var kızıl güldür. Her kim onu tutup iskasa gül solmak bilen olur. Erkek bir ittir, İslam usulünü barıp iskabiler. Şoň üçin erkeklerim it bolmasın, erkek ýaly erkek bolsun. Näme diýip murtyndadyr gaýraty diýer ha. Şoň ýaly murtyndadyr gaýraty diýen erkeklerden bolsun. Öňkü dinlesin, garlaryndan dinlesin. Öňkü türkmenler nähil boldy. Göktepe galasyny aýallar ata çykyp kılıç bilen söwüşipdirler. Nirde biziň şu aýallarymyz? Aýallara hormat goýan erkeklerimiz nirede? Indi gaýtadan şol taryhymyzy öwrenip biz şol ýaly derejäge gelmeli. Söwüş barmy? Ärimiz bilen deň durmaly. Menem